ilki bilen Hatay diline gyzyklanma dörä şu videonu açanyň üçin ören şat. Gel onda Hatay dili hakda biraz tanıştyraýyn. Hatay dili nähili dil? Hatay diline öwrenip başlamadan öňe bilinmesi zerur bolan 3 tane zat bar. Hatay dilinäki tonlar, Hatay hieroglifleri, Hatay dilinäki pinin. Hatay dilinäki tonlar. Ene taňal ýa-da kimdir biri käwasida şeýle diýär. Beýle ton bilen men bilen gepleşme. Eger saňa şeýle diýen bolsalar, diýmek sende Hatay dilini öwrenmekde gömüli okyp başarmak bar eken. Bilşimiz ýaly Hatay dilinde 4 sany asyl ton bar we 1 sany goşak ton bar. Ýöne videomyzda bu gezek 4 sany asyl ton barada aýdyp geçmekçi. 4 sany asyl tonu Hatayça ýani şangdiao ýa bolmasa da sışang diýip adlandyrylýar. 4 sany asyl ton şu görýän beliklerimiz bilen bellenilýär. Meselem A birinci ton, A ikinci ton, A üçüncü ton, A dördüncü ton olsa A birinci tonda Ma, ikinci ton Ma, üçüncü ton Ma, dördüncü ton olsa Ma. Tonlar saýaryp bilendiniz diýip umyt edýän. Eger Ma diýip birinci tonu aýtsak, onu ol eje diýmegi aňlatýar. Eger de biz ikinci tonu aýtsak, meselen Ma, onu ol bir ýeriň gurşmak diýen manyny aňlatýar. Eger de üçüncü tonu Ma diýsek, onu ol at diýmegi aňlatýar. Ýani bir toýnakly öý haýwany at. Eger de dördüncü tonu Ma, onu ol söwmek ýa-da käýmek diýen manyny aňlatýar. Hatayça geplerimizde tonları ünsörmek juda möhümdir. Sebäp bir ton ýalňyş aýtsaň, tutuş sözler başga mana öwrilýär. Görşüňiz ýaly şu ýerde 2 sany sözlem bar. Şu 2 sözlemde şu 2 işlerin ýani aýdylyş tonu başgaçadyr. Meselem diýeli 我可以问你一下吗? 我可以问你一下吗? Bu when yani dördüncü tonla aýdylýar. Bu diýmek näme diýmek? Bu sözlem yani men sizden bir zat sorasam bolýar diýen manyny aňlatýar. Indikse de geçen bu bolsa when diýip üçüncü tonla goýar. Sözlem okaýas. 我可以吻你一下吗? Bu bolsa men sizi öpsem bolýarmy diýmegi aňlatýar. Görşümiz ýaly hieroglifyň tonuny ýalňyş aýtsaň, onda sözlem tutuş başga mana öwrilýär. Şonuň üçin haçanda siz Hatay dilini öwrenýän wagtyňa ýa-da öwrenmäge başlajak bolsaňyz, onda size ilki bilen berjek maslahatym, ýani her bir sözüň, her bir hieroglifyň tonuny dogry, dürüst öwrenmegi size maslahat berýär. Haçanda siz her bir hieroglifyň, her bir sözüň tonuny dogry aýdanygda, ýani dogry geplenýärde, onda Hataylar size dogry we anyk düşünürler. Hatay hieroglifleri. Yani Hatay hierogliflerine Hatay diline yani Hanzi diýip adlandyrylýar. Bilşimiz ýaly Hatay dili bir näçe hierogliflerden ibaretdir. Gelin ne bolsa şu görýän hierogliflerimize seredip geçelim. Şu görýän hieroglifimiz yani ol mu diýip okulýar. Türkmençe terjime edilmede agaç ýa-da töňe diýmegi aňlatýar. Eger de 2 sany mu diýen hieroglifi birleşdirip hieroglif emele getirsek, onu ol lin diýip okulýar. Yani ol tokoy diýmegi aňlatýar. Eger de 3 sany mu diýen hieroglifi birleşdirip ýazsak, onu ol sen diýip okulýar. Bu bolsa gür tokoy diýmegi aňlatýar.
Hatay dilindäki pinyin. Hani şu görýän iki hieroglifyňy nähili okulýandyr diýýäňiz? Megerem nähili okulşyny bilýän dälsiňiz. Yani bu iki hieroglif çoň guo diýip okulýar. Hieroglifleri biziň türkmen dilimizdäki sözleri ýaly seredip bogunlap göni okap bolunur. Eger hieroglifleriň nädip okulşyny, aýdylşyny bilmek isteseňiz, onda size latin alifbeýlerinden düzülen pinyin öwrenmek gerek. Pinyin üstü bilen biz hieroglifleri okap bilýäris, kompýuterlerde ýa-da el telefonlaryna pinyin üstü bilen hieroglifleri ýazyp bilýäris. Bu bolsa biziň wagtymyzy hassa tyşytlaýar. Pinyin 3 standartdan ibaretdir. Yani şangmu, yunmu hem-de şangdiao. Yani başlanyç çekimsiz sesler şangmu jemi 20 sandır. Boğun ýasaýjy sesler yani yunmu jemi 39 sandır. Atonlar yani şangdiao bolsa jemi 4 sandır. Gelin inni başlanyç çekimsiz ses yani şangmu, boğun ýasaýjy ses yunmu hem-de ton yani şangdiao. Üçüsi nädip pinyin emele getirýändigini görelim. Bu ýerde bir söz berilen yani hong diýip okulýar. Bu gyzyl renk diýmegi aňlatýar. Bu ýerde şu görýän h başlanyç çekimsiz ses yani onu şangmu diýip adlandyrylýar. Bu ýerdäki bolsa boğun ýasaýjy ses yani ol yunmu diýip adlandyrylýar. Bu görýän belleňi bolsa ikinji tonyň bellisidir. Tonlar hökmen boğun ýasaýjy boğun sesleriň yani yunmunyň ýokarysynda bellenmelidir. Şu ýerde şu boğun ýasaýjy sesler. Bu bolsa başlanyç çekimsiz ses, bu bolsa şangdiao. Belki de bugünkü agzap geçen zatlarymyz daşyndan kyn görünýändir, ýöne ruhdanışma. Bugünkü agzap geçen zatlarymyzy ýat tutmagyň hiç geregi ýok, olary diňe düşünmeklik gerek. Nesip bolsa, indiki videolarymyzda bulary özleşdirmegi, jikmejik barmak koyup öwreniriz. Şonuň üçin meniň bilen gal.